السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم أنذن طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي için oturşuqlanıdı ve muhabbetlenidi ve çalan qurbanlıqlanıdı lütfu keremi bilen kabul edip de dünya ve ahir saadet gününmek, yüze aqlıq, yurt parahatçılık, vatan emniyetçilik, nığmat bolçuluk versin inşallah. Anqı heftede Beyik Allah Ta'ala'nın köklemegi bile Peygamberimizin sahabaları, şagirdleri Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret ettiler. Din için, Huday için iman saklayın, ibadet edeyin, Huday Ta'ala'ya bendeligimiz yerine yetireyli. Mekke-i Mükerreme'de bolmadı deyip de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin belki Allah Ta'ala'nın icade vermegi bilen yeke hanabadası bilen, içerisi bilen bir toforlar enatası bilen, bir toforlar yeköyedi, bir toforlar zenana oğlanı şoğu bilen üyüşüp ya yeke çıkıp Medine-i Münevvere'ye gittiler. Anırkı heftede pek Allah koklediğinden hizmetini de yetiriptik. Mekke-i Mükerreme'de erkadam sahabalardan bir Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh ve bir de Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ve bir de Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem üçüsü galıptır. Başka oğlan uşak zinanılardan galanken ya merid ya zinnanına zor bilen saklanan yoksa derkul üçüsü galıgıllar. Emme Mekke-i Mükerreme'den tamam malının mülkünden çıkıp Medine-i Münevvere'ye gitmeli. Bir katı kıyın zat bula geçti odal. Emme girek barmalı. Medine-i Münevvere'de yerde yaşamalı. Kimin oyunda yaşamalı? Bir gün saklamalı mı mihmanı? Bir ay saklamalı mı? Bir yıl saklamalı mı? Mekke-i Mükerreme'ne ebberip bariyale himişelik Medine'ye geçip bariyale. Kimin oyunda olmalı? Hani malı mülkleri? Hiç satları yok. İnnişe ta'da Mekke-i Mükerremeli adamlan kudreti imanisi gerek. Ama beyle Medine-i Münevvere'de kucağını açıp duran sahabeler gerek. Ol Müslüman olup geliver diyen sahabeler gaflarda açık, kucaklarda açık geliverin deyiptirler. Resulullah'a da vaat ediptirler. Her kim gelse biz saklacaktan Müslümanlardan deyip. Bir toforunun giyinrek hayatları varmış. On öyünne
Mekke-i Mukarreme'den baralla näçe hanawada şoň haýatyna bolýanmış. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hanawada bir haýatda. Göçüp barallaha. Bir tofar Medinelileň öýünde fakat bir hanawada barmış. Bir tofarynyň öýünde bir öýde dagy fakat öýlenmedik Mekke-i Mukarreme'den Medine'ye baran öýlenmedik jowan oglanlar bolsa şu biriniň öýündenmişdik. Ve kana yusamma Beytul Uzzab. Öýlenmedik yigit ýaş oglanlaryň öýü diýip dagy ma'ruf bolupdyr. Öýlenmedik oglanlar bir ýerde, hanawadalar bir ýerde, Medineli gujaklary açykly geliberiň diýip. Oham şolaň içinde de kim imam bolmaly namazda? Namazda Hazır Resulullah barana, Ebu Bekir Siddiq barana, emma Hazreti Umar dağı bardy. Sahabala 80-90 nefer dağı var Mekke'de Müslüman bolallar. Hemmesi gitdiler. Olan Medine'de imam bolýarlary ta Resulullah barýança 25 ýaşyň döwründäki jawan sahaba Hazreti Salim radıyallahu anh. Hazreti Salim bir jawan sahabe ike Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on yüzüne aýdypdyr. Yüzüne Elhamdülillahi'llezî ceale fi ummeti misleke. Ey Salim, Hudaýa köp şükür, men ummatymda sen ýana qari jawan sahabany goýdy Hudaý Taala diýipdir. Men Hudaýa hamd diýen, Hudaýa şükür diýen sen ýana jawan sahaba, Qur'any ökdi adam men ummatymda Hudaý goýdy, şoňa şükür etýän diýenmişdi. Yüzüne aýdypdyr. Hazreti Salim, Arap Salim diye. Kimmişdi o özde? Karger, hizmetkar, kullukçumıştık. Onun bunun kullukçusunu alıp pul alyanmıştık. Mekke'de şoň menen bir ma'ruf, garip adam, bir innilmeyen adamsymış. Bir adam hor bolsa Salim hormuşdyk. Bir adam enatası yok bolsa Salimmişdik. Bir adam hiç bir ehemmiyet bilinmeyen hakir olsa salimmiştik. Emma İslam'a girenden sonra o zatla bilen horluk ya, gayavluk yok da fakat nämenen iman ve amel salih, yani Kur'an-ı Kerim ve amel etmek bilen. Ey imanlı dogalla, ey Müslüman dogalla, ey jawan dostlar. Görün, ulukan sahabalan arasında Salim evi geçip imam bolmaly, yani Resulullah'ın janişini bolup imam bolup durmaly. Bir hakir oglan dinimizin berýän izzetini özleň. Bizde dinin izzet berýänine izzet bereýliň. O okypdyr, özünden çürüýüm okypdyr. Dogry diýen özünden çürüýüm okypdyr. Emma on içinde Allah'ın kelamy bolsa, awjetde kulak as. Eger aklyňa gelmese, gapdaryňda goýaga aýdylýan görüňiz. Okypdyr, özünden çürüýüm okypdyr. Hak görüň. Emma wagtyki içinde beýik Allah Taala'nın kelamy bar, şoňa hormat goý. Şon sila. Bir küýden içinde, bir taňsygyň içinde suw bolsa, biriniň içinde kum bolsa, eýnişi süýşäň içinde gyzyl, altyn, kümüş bolsa, şo küýden gujaklamarsmy? Şonu gowurmersmi? Küýden öýdi kan, emma içinde gyzyl we altyn ma diýip şonu gije günni daşyndan aýlanmarsmy? Aýa bir sandygyň içinde Allah Taala'nın kelamy bolsa, Kur'an-ı Kerim bolsa, din-i İslam bolsa, mezhep, iman, akide içinde bolsa, okypdyr, özünden çürüýüm okypdyr da bir hormat etmek gelişermi? Dünýäň zady bir küýden içinde goýulanda şonu tiýleýär. Şu küýden daşyndan gowurýar. Hemmemiz belli zat ki, biz ol adam aýdýa za'f imany vardır. Ol adam Hudaýyň dinine hormat goýasy gelýän däldir, ta inki ähline de hormat goýan däldir. Ähline de hormat goýan däldir. Dine hormat goýan adam, din ähline de hormat goýandyr. Sahabalar ýany. Salim diýen jawan sahaba, karger sahaba, onun bunun kullukçusu bolup çörek çıkarıp beren sahaba, Müslüman bolandan soňra öwde goýup imam edmeli. Tarihte de sebep bolmaly. Yani şu gurrun menen goýamaly bir gece. Yani öwürläp oturmaly bu gurrun füýjüdüginden, bu dersinin källiginden.
Elhamdülillah, Hudaýa köp şükür. Hormat goýulýar. Bizim ýurtlarymyzda da Qur'an-ı Kerim okuýany, okuýmakdan ne beter amal etmek. Amal etmek. Qur'an-ı Kerim gelipdir, okuýulmadan çürim. Ondan beter onu amal etmeden çürim. Qur'an-ı Kerim okuýan, amal edýän adamy häzir de azdyr, kärräk hormat goýaýly. Qur'an-ı Kerim okuyup amal edýän ulamalara hormat goýmak, Rasulullah'a we dine we Qur'an-ı Kerim'in özüne hormat goýmakdyr. Ey mümin musulman dogallar. Hulasa olan aralarına Mekke-i Mukarreme'dekiler Medine bardylar. Medine-i Munawware'de näçe olal musulmanlar ba, sahabalar da ba. Olan aralarına 25 ýaşyň döwründäki bir jawan sahaba Hazreti Salim radıyallahu anh imam bolýanmış. Üçüncü bilen aralarına gen görürüm. Inni üýşüp barıp onuň manyň haýatyna oturdular. Namazlaryna Salim imam bolup okuýdylar. Emma bilen aralarında heli ýoglanýak. Heleýiň üstüne, onuň manyň denanasynyň üstüne, çağaň üstüne uruşmak, davalaşmak, yakalaşmak, galmagallaşmak biri de yok. Bir gün olmasa ikilenci gün olmasa üçüncü gün olmasa bir yıl sonra Resulullah gelýänçe sonralarda eger ne zinanaları, ne erkek adamları hiç dava olanak diýdi. 10.000 kefine gidip dawe. Nämeden çürim şeýle bolmaly? Ey mümin musulman dogallar. Wagty ki insan Hudaýyň men rizayatyny tafaýyn diýse, yani imanı kamil bolsa, ihlasy bitin bolsa, türkmen näme diýär o adyna? Garabagrin diýär. Garabagrin bolsa, jany bile bolsa, nämeň sünne Hudaýyň hoşlugyny tapmadan çürim. Onu muny hoş edip onu meni güldüreyin niptel. Men şi işi edeyin, men qaharym ýudeyin, men şi gelýärlere hyzmat edeyin, ta inki Hudaý menden hoş bolsun nip. Çyny bilen olaň ýatşy, turşy, iyi bitýän müştikle Hudaýyň ady bile we kömegi bile. Ýatyp turýan müştikle Hudaý Taalaň ady we kömegi bile. Mamile diýen müştikle Hudaýyň ady we kömegi bile. We Hudaýyň hoşluk. Her näme diýili Hudaý üçin diýen müştikle aham dünyelerine Hudaýyň we Rasulullahyň aşky bilen, lezzet bilen gününüp geçipdirler. Şu mahalleçeli 1400 ýyl geçipdir. Şolaň ruhlary hoş, belki kıyamateçeli, belki ebedetçeli ruhlar hoş. Yani dünýe we ahir keyif edip ýaşap geçmendirlemay. Ola şu dünýede cennetde ýaşapdyrlar ki, geleweriň mehmanla hoş geldiňiz diýip gaflaryny açyp goýup Mekke'den gelen adamlary gujoklap, täbil alyp olary hyzmat etmeli. Hiç dawa wurş, hele erkek aralarynda gürrüň bolmaly. Ey bir tasawwur etden görüň, pikiriňizde sallan görüň, nägadar ola lezzet bilen keyif edip ýaşaýanmyşdyklar. Hemmesi de üýşüp gözleşip durmaly, inni Rasulullah haçan geler diýip, ýoksa şolaň aralarynda şomugy Rasulullah da ýok ahim. Ay qalmagal bolly, ay bir ýerden bir zatdan öz göçüp gelipdir, gaýtan biriň zindigimizden lezzeti da ýerdiler, hoşlugy da ýerdiler, oda näjire ýapýadyk, turýadyk, iýbitýädik, bu zatlaryň gürrüňleri ýok. İmanyň gürrüňi dawy. Ýöne şu barada Peýgamberimiziň bir mübarek aýdan sözi bar. Aňyrsy bir 4-5 dagygadan geçirmen bir gaw ders we kulak asyn. Oňa inşallah ýene gürrüňiňden alyp gider. Ey dostlar, ey jawan dostlar, şu sahabalar keyif edip ýaşapdyrlar. Aya dünýäň taraqqysynyň gawgulagas. Mobillar varmışmy? Ýok. Kompýuterler varmış? Ýok. Gaw maşinler varmış? Ýok. Bir gaýym muhkem awadan jaýlar varmış? Ýok. Awadan düşükleri varmış? Ýok. Nähil onunla keyif edip lezzet alıp tamam aşk bilen ýaşaýaşolar? Nähil ol ýaşy? Nähil bolýanlygyny Peýgamberimiz bir kanuny kulli edipdir. Maňa amal edene utup barýa, amal etmedikde utturup barýa. Her kim gowlugy diýe, ey kebleýän. Gowlugy diýen özüňden çürim, telekeligi diýen özüňden çürim. Eşdiýänler de şeýle kebleýän de şeýle.
İnne Resulullah'ın bir kanunu kulli bir aydan kefi var. Mana her kim amel eder, özünden çirim amel eder. Her kim amel etmer, yine özünden çirim amel etmer. Göreyil näme diýipdir? Peygamberimizin dürdün owadan sözüni örsene. Men kanatil ahiratu hammahu ja'alallahu ta'ala ghinahu fi qalbihi ve ja'ala lahu shamlahu ve atathu ad-dunya ve hiye raghimah. Hadisun sahih. Her kim tamam fikri, tamam kuyu Hudaýyň razyçylygy bolsa, tamam fikri we hyýaly, men Hudaýa näme jogap berin kıyamatda diýip, tamam fikri şu bolsa, Hudaý men zamin nitdir şol adama, ja'alallahu ta'ala ghinahu fi qalbi, şol adamyň ýüregini bay eder. Darıp, men ertin hem jogap berin. Birun näjire olar kam? Men garyplygyny gözüniň öňüne goýmaryn diýipdir Hudaý Taala. Bir. İkilenji Hudaýyň bilen wa'desi. Her kimin harakaty tamam gymyllaşy, tamam pikri koyu Hudaý menden razy bolsun diýip gymyllasa, jama Allahu Taala şamlahu. O taada bir mamulası var, o taada bir belgisi var, o taada bir algysy var, öýünde bir pikri var, denanasynyň bir gurrüňi var, enatasynyň bir gurrüňi var, ogul gyýdynyň gurrüňi var. Men Hudaý zaman şu pytraň işleriniň hemmesini ýüşürip bereýin şolara diýipdir. 2. Üçüncü wa'dam diýipdir. Atathu ad-dunya we hiye raghima. Bir adam haýyky Hudaýyň ryzaýaty bolsa, dünýäň özü şoňa zelil bolup, hor bolup, süýrenip şol adamyň öňüne geler diýipdir. Gel meni al diýip dünýäň özü geler şeýip diýipdir. Inne Resulullah'ın kanuny kulli goýan bernamasy şi. Kanuny kulli aýdyp giden kefi. Ol sahabalar tamam gymyllaşy bernamalary mamelet ýanmışdyklar. Hudaý hoş bolsun diýip. Ogul gyzy bilen bolýanmışdyklar. Hudaý hoş bolsun diýip. Eğer hele enata bilen bolýanmışdyk. Hudaý hoş bolsun diýip. Ondan çirim enata, ogul gyz, erheleýin arasynda muhabbet barmış. Gelýän mihmanlyň oğluna erheley bolup guzak açyp durýanmışdyklar. Oham dünýelerini hoş bolup, ahiretlerini de hoş bolup, dünýä we ahiretler abad bolup geçipdirler. Emma bu dünýäň pikirde var. Özümüzi, hem saýalamyzy, dogan garyndaşlarymyzy, guda garyndaşlary hemme kişiwedek görüň. Mobil ýokmy? Maşin ýokmy? Öý ýokmy? Düşek ýokmy? Hemme zat tekmil. Doganyň arasynda muhabbet ýok. Enatan ogul gyzyň arasynda muhabbet ýok. Oýlan gelýän mihmanlary agzama. Enata bilen ogul gyzyň arasynda ýok. Ay bulary goý, erheleýiň arasynda muhabbet ýok. Erheley gezip bäle yalandan gezip bäle. Biri-birine ananman gezip bäle. Biri-biriniň hoşlugy ýok, biri-biriniň ryzaýaty ýok. Ogul gyz şeýle, dogan şeýle. Näme üçin? Ýanqyzat ýok. Hudaýyň hoşlugy diýip gymyllanyna. Ne ana, ne erki adam, ne enata, ne ogul gyz. Men şol iş etsem Hudaý menden hoş bolar diýip ýatdy ýok. Ondan çirim tamam pıtrang. Hiç bir üýşbelik ýok, bereket ýok, lezzet ýok. Dünýede de şeýle hor bolup geçmeli. Gabrda da hor bolmaly, kıyamatda da hor bolmaly. Maňa diýýärler Hudaýdan daşlygyň zillet we harisi. Bu barada da peýgamberiň sözleri we onu okysam men onu gurrundan çykjak. Onu inşallah inniki fursatda. Hulasa Medine'däki sahabalar gujak açyp Mekke'däkiler täbil alyp dawa bolman, wurş bolmany keyif edip lezzet bilen ýaşapdyrlar. Mekke'de kim galdy? Abu Bekr Siddiq, Ali Murtaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüsi. Mekke'nin kafirleri ola kollary oturşypdyrlar. 10-15 nefer bolup. Bu nimet bolmady diýipdirler. Tamam sahabalar Medine'ye gitti. Medine'de Mekke'nin ticaret edýän ýeri. Şonuň üstünden geçýän ýeri. Ve Muhammed de gider diýipdirler sallallahu aleyhi ve sellem. Häzir peýgamberimizin gitjek gurrüňi ýokka. Aw gulagasyn. Bir gider miň öwüne geçeýliň diýipdirler. Derrew ýaşyllary üýşertdirler, oturşypdyrlar. Maslahat näme diýipdirler. Oturşallaryna bir ýaşuly adam gelipdir. Kim? İblis mel'un la'anahullah. Qarra adam bolup iblis gelipdir aralarına.
Ey yaşul kim bolýan diýipdirler. Onna men Necid diýen ýurdun yaşulsynyň miri diýipdir. Eşitdim siz Muhammed barada oturşak bolýaňyz sallallahu aleyhi ve sellem. Ay bir gowy akyl bolsa beraýyn diýip geldim size diýipdir. Ay bolýa gel sen bir yaşul adam gowy akyl berersiň diýip mende şerik sartdyrlar. Bir fawry bir oturşak bu. Aham biri kepläpdir. Nukhrijuhu min beynina ve nanfihi min biladina. Ayş Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem çıkarıp kavga vereylin, teb'id edeylin, inni kilap yurdumuza gelmer ýaly deylin. Ay nämesi şonu etsinne? Şimdi Mekke'de bir gurrun tapmasa bolýa da diýipdir. Aham iblis aýdypdyr, "Ma hada bi ra'yin." Derro kepläpdir şeytan. Manyňyz akyl däl diýipdir. Alam taraw husna hadisihi ve halawati mantiqihi ve galabatihi ala qulubir rijal? O Muhammed'in avadan keplep, heyveri füýji kepleri we keplerini adamdan yüreklerini erdi verişini görmediňizmi diýipdir. Siz onu kawga berseňiz, başga araplar öz ýygyny düşürakany üýşürip gelip sizi öldürer da o diýipdir. Onu başga ýurda kawga bermäňiz akla däl diýipdir iblis. Şeytan aýdypdyr. Onu ikilenjesi aýdypdyr, ihbisuhu fil hadid. Onu demir bilen, zanjyr bilen dank goýaýlyň bir otakda, gafsyna ýapyp goýaýly, hiç satdy bermäýli. Ay näme bolsa şowasyny bir çölle bir otagyň içinde, kümäň içinde zannany dy goýar diýipdir. Şeytan iblis derro kepläpdir. Ma hada bi ra'yin. Manyňyz akyllar diýipdir. Men beýip dursaňyz, sahabalarymyň şagirdleri gitdi. Olar da men eşder, Ohm üýşüp gelip bir gurrun tafakana ya ogryňça ya açyklyk bilen many zannandan çykaryp giderler. Manyňyz da maslahat däldipdir. Üçüncü akyl berjegi şu ummatyň Firawny bolan Mekkeň iň mujrimleriniň iň aňyrdy bir beter betbah zaňary bolan Ebu Cehl akyl berdir. Maňa galsa diýipdir, bir näçe sany daýaw Ara an na'khudha min kulli qabilatin fatan shabban jalida. Her tayfadan bir jawan oglan tafaýlyň diýipdir kafirlerden. 10, 15, 20 jawan oglan bolsun. Her gaýsynyň eline de bir keskin kılıç bereyli. Oham Muhammed bir qaw kökkelenine yatiqa ya ukudan turany öz öýüniň içinde bir zerbe bilen vuraýlyň. Kim öldürdi ha kim vurdy bolsun? Oham Benu Haşim ve Muhammed'in taifati sallallahu aleyhi ve sellem. Biz min qanun aljak diýse, tarafy belli bir taifa ya belli bir nefer bolmasyn, min qanun näçe taifaň boýunna bolar. Şeýsik üýüşüp bir diýet berer, "Vesselam tamam bolýar" diýipdir. Bir de Ebu Cehlin beren nazary. Aham şeytan aýdypdyr, "El qawl ma qala ar-rajul." Manyň akyl diýipdir, öldürmek gaw diýipdir. Şeýtmeli diýipdir. Özüňizi üýşseňiz diýipdir, kim vurdy, kim öldürdi edmeli, tamam etmeli diýipdir. Şeýtdirip ogryň çäçikden belli bir 10 nefer Mekkeň ulaqan adamlary maslahatlary, pikirleri, bernamalar şu bolupdyr. Awwelin fursatda şu akşamdan ýöretmeli bernamamyzy Muhammeddi öldürmeli basymjak çaşypdyrlar. ولما تم القرار بقتل النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم نزل إليه جبرائيل على نبينا عليه الصلاة والسلام فأخبره بمؤامرة قريش وأن الله تعالى قد أذن له في الخروج وحدد له وقت الهجرة قائلا لا تبت هذه الليلة على فراشك التي تبيت. Jibril ferişte gelipdir, iýinipdir goýandan. Ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Mekkeň kafirleri oturuşdylar we bernamalarda seni öldürjek denipdir. Oham tekmil aýdypdyr, Hudaý Taala sana ejade berdi, inni Mekke'yi Mukerremäni äpberip çykyp gidibermeli Medine-i Munawwaraga gaşy. We Jibril ferişte aýdypdyr, Hudaý aýdýa, akşam öýüňde palan ýol bilen, palan tertip bilen, palan barnamy bilen çykyp gidersiň diýip tekmiljek wagtyny aýtyp beripdir. La tabit hadihi al-laylat ala firashika allazi kunta tabitu alayh. Hemişeki yatýan çöňde de bu akşam yatmardyň diýipdir. Jibril ferişte gidipdir. Munda dogry şugurlygyň aýy Qur'an-ı Kerimde ba, olarda okuysam men giýjak aljak wagt tamam bolup barýar. Bir kysgaçyk bir ders aýdyl, oham gurrun ýüzüne alyp gidaýyn.
Hudaý Taala'nın bir aýdan sözü barda, bir iki dänjekler kysgaja gaýdaryn. Aýtmasak gelişik däl. Kafirler kime düşmançylyk edýärler? Hudaýyň dostuna. Hudaý Taala'nın bir aýdan sözü bar. Men aada li waliyan faqad barazani bil muharaba. Ey faqad ta'arrada li ihlaki iyyah. Hadisun sahih. Hudaýyň aýdan sözü şi. Her kim men dostumyň biri bilen düşmançylyk etse, Hudaý aýdýaşyny. Her kim men dostumyň biri bilen düşmançylyk etse, men Hudaý bilen dawa etmäni orta çykan hesabyna şol adam diýipdir. Men Hudaý on eglemäni dargadaryn diýdigi da. Bu öz dargajagynyň alamaty ýa kafirliň. Hudaýyň dostuny inni öldürelin diýip maslahat etip bäle. Hudaýyň dostu bilen düşmançylyk bolmak özüň helaketçiligi, dargamakçylygy, bibatçylygy oklamakdan başgalat däldir. Mahdum Ulişan aýdýarda, derwişe ta'neden la'na Hudaýdyr. Derwişe ta'neden la'na Hudaýdyr. Derwiş yerde derya ya goýuňda aýdyr. Doňuz derya neýler, it ýürüp aýa. Ay berekella Mahdum Ulişan. Hudaýyň dostlary ony men iki misal aýtjak diýipdir Mahdum Ulişan. Yerde derya diýsem boljak diýipdir. Goýuňda da aýa meňretýänipdir. Derwişe ta'neden la'na Hudaýdyr. Hudaý adamlary degýän adam Hudaýyň lanetindedir. Derwiş yerde derya ya goýuňda aýdyr. Derwiş adam yerde derya diýsen boljak, goýuňda aý diýsen boljak. Ýa-da näme? Doňuz derya neýler, it ýürüp aýa. Doňuz öz habisligi bilen, nejisligi bilen özüni bak derýaň içine çümüp derýaň içinde bulanyp çyksa, aýa derya nejis bolýarmy? Bolmaýar. Bir doňuz ýaly adamda derya ýaly Hudaýyň dostuny degeni bilen derya ýaly Hudaýyň dostuny boljak zat ýokdur. Ýa-da derwiş yerde derya ýa goýuňda aýdyr. Doňuz derya neýler, it ýürüp aýa. Goýuňda da aýa mysal etseň boljak Hudaýyň dostuny diýipdir. It akşam aýy görýär, howlap ýürüp galýar, howlya. Aýyň ýardyň gafalaýarmy? Bolajak zat ýok aýdan sürim. Ýalqymyň seçip barya garaňky gejelerde. Itiň öz howlany galar, itiň öz ýürüni galar diýipdir. Mine bilada özüniň dargajagy da. Resulullah düşmançylygy edýärler. 1. İkilenji ikimiziň ders almaly zatymyz. Ey jawan dost, hemmämiziň ders almaly zatymyz. O da näme? Oğrinça oturşu etýär. Hani oğrinça bolany bilen Hudaýyň habary ýokmy? Hani yaradan qadir Allah. Allah Taala Qur'an-ı Kerim'de diýär: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Alam tara annallaha ya'lemu ma fis-semawati ve ma fil-ard. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum ve la khamsatin illa huwa sadisuhum ve la adna min zalika ve la akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawmal qiyamah wallahu bikulli şeyin alim." Ulamalar aýdýa, ikimide ders. Qur'an-ı Kerim'de iň ahir ütümli wagt ýanky okulan ayet diýär. Qur'an-ı Kerim'de iň ahir musulman adamy ütümli wagt ýanky okulan ayet diýär. Manasyny aýdyn, oham gürrüňiň alyp gideýli. Manasy şu: Hudaý Taala yerdäki we göňdäki zatlary bilýändir. Iri ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. 3 nefer pıçı oğrinça gürrüň etsele, men Hudaý dördülenjisidir diýipdir. Bar men şolan gapdalyny diýipdir. Iri ve la khamsatin illa huwa sadisuhum.
Bir maturda, ya maşinna, ya cengelle, ya akşam otokta, ya mescitte, ya hücrede, ya başka yerlerde, ya qaw yer, ya teleke yerde 5 nefer bolup gurrun etseniz, men Hudaý altılanzyňyz hesap dipdir. İyidi, wala adna min zalika wala aksara. 5-4 dip durmayın dipdir Hudaý Taala. Az bolun, kan bolun, men Hudaý siziň ýanyňyzda bar dipdir. İyidi, summa yunabbihum bima amilu yawmal qiyamah. Kıyamet günü yeke boynuňyzda dakaryn şonu görersiňiz. Wallahu bi kulli şeyin alim. Men Hudaýyň bilmeýän zady bolmaz dipdir Hudaý Taala. Ine, ola ogry içäden gürrüňe de otili Muhammedin falan edeyip. Hani Hudaý ýanyna. Ya öz aralamyzda günah iş bolsun, ya sogab iş bolsun, dostlarymyz bilen bolsun, içerlemiz bilen bolsun. Bir neferi bir zat etmeden çürüýän bolsun. Pıçı gurrun bolýa, Hudaý da badyr. Hudaý da badyr. Hudaý da badyr. Men siziň ýanyňyzda bitdir Hudaý Taala. İki däne olakan dersimiz. Gelýän gurruna indi. Mekka adamlar näpdi? Biz öldürecek diýip maslahat durdular. Akşamy öldürşip atýlar. Şunu akşam öldürecekten öz ýallaryny pikirleri. Hazreti Aişa aýdýa, enemiz Hazreti Aişa radıyallahu anha. Hemişe Resulullah biziň öýümize gelenne ya ertirek gelerdi, ya ikinnirek gelerdi. Şol hicret etjek gününde sürüner tan geldi diye. Atana an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem bil hacira. Hicret etjek günü üstüne bir parça oklap, özüni tanıtmany, öz mübarek öýünden çykyp, indi ýuwaş hicret etmeli, indi gitmeli Medinaga gaşyn. Üstüne mübarek üstüne bir zat oklap, sürünürtan Ebu Bekir Siddiq'in öýüne bardyr. Am Ebu Bekir Siddiq görüpdir. Ma jaa sallallahu aleyhi ve sellem illa li emrin hadasa. Bir gurrun ba diýipdir. Sürünürtan Resulullah men öýüme gelmeýärdi diýipdir. Hemişe erti bilen ya akşam gelerdi. Aham Peygamberimiz otağa giripdir. Ebu Bekir Siddiq'in öýüne. Ahric anni men indeke. Ey Ebu Bekir, otaqdaky adamlar çykar diýipdir. Bir ogry-inça gurrun aýtjak bolýar. Ahric men indeke. Ey Ebu Bekir Siddiq, döwrüm gözde men otağa gire kanaýdypdyr. Ey Ebu Bekir Siddiq, otaqdakylar çykar daşar diýipdir. Ebu Bekir Siddiq aýtypdyr: "Ya Resulallah, innahuma bintaya öd iki däne gyýdym" diýipdir. Aýşe bilen Esma diýipdir. Onna bolýa diýipdir. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Siddiq aýtypdyr: "Ve ma zaka fadaka abi ve ummi." Namul ya Resulullah, inama tam fadan bolsun sana diýipdir. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr: "İnnehu qad uzina li fil huruj vel hicra." Allah Taala maňa ejazet berdi, Mekke-i Mukarremem berip, inni Medine-i Munawwaraga gitmeli boldum diýipdir. Ebu Bekir Siddiq aýtdyr: "Es-suhbat ya Resulullah, meni de öz ýoldaşyň etjekmi?" diýipdir. "Maňa şu iftihary berjekmi?" diýipdir. "Es-suhbat ya Siddiq, ýoldaşym sen diýipdir ey Ebu Bekir Siddiq diýipdir. Bile gitmeli bolduk diýipdir. Hazreti Aişa aýdýa, men eneden nogup bir nefer hoşlukdan ağlanyny görmedim, şogun dädemi gördüm. Ebu Bekir Siddiq'in gözünden ýaş akyp, Resulullah'a ýoldaş bolup, ikijigi Medinäge gitjekligine hoş bolup, Resulullah'ın gözünden ýaş akyp durallygyny, ýani bir adam hoş bolanda ağlaýanmyşdyk diýip şonu aňaldym diýipdir. Am Ebu Bekir Siddiq aýtypdyr: "Ya Resulullah, iki däne diýäni teýýarlap bakyp goýdum" diýipdir. "Bir wagt sen gitseň senden şirin teýýarlap goýdum" diýipdir. "Bu arada gaýrymyz ýok, men teýýar" diýipdir. Aham iki bolup kafirliň biri barmyşdyk, İbn Urayqat diýe, heýür ýoly ökdemişdik. Bu gurrunlara din gurrununa bu barnamalara girmeýän adammışdyk. Öz işi bilenmiş. Ona barıp aýdypdyrlar, seni bir kireyni tutjak, bizim Mekke-i Mukarremeden oğrynça Medinäge getirmeli. Oğrynça ýollardan, asli ýollardan akitmeliler. Asli ýollardan akitmäni, gabat ýollardan, oğrynça ýollardan akitmeli. Aham, o da bolýa diýipdir. Bu zatly bilen işi ýok adammışdyk, öýle kafirmişdik ýoksa. On kirejigini beripdirler, iki diýänini täbil beripdirler. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: 3 gün soňram bar beýik dağ we Jebel-i Sewr, şoň düýbünden 3 gün soňram bir ýerimiz görür wada şo diýipdir. Iki diýänini täbil alarsyň, diline de gaýym bolarsyň, 3 gijeden soňram Jebel-i Sewr beýik dağ we şoň düýbünde wada diýipdir. Oňa täbil berip, muň ýanyna gaýdypdyrlar.
Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oğlu yanak bolup öýünde ýaşap beren Ali Murtada radıyallahu anhuň ýanyna bardyr. Ona aýdypdyr: "Ey Ali, bize barýas diýipdir. Erti şuň akşam gitjek. Men gidemden soňra sen galarsyň we men iýdimde öýümde amanatdan dolu zatlar bar. Hatta kafirler da bir ýere gitjek bolanyny öýünde bir bahalyrak wady bolsa, hiç ýerde goýup bilmeýän peýgamberiň öýünde goýup gitýänmişdik. Anam bolansaň, emin adam bolansaň. Oham peýgamberimiziň bir otagy amanatdan dolymyşdyk zatlardan. Her kim misafiratdan gelse alıp gidivermeli. Ama palanyň qydyr, bular ýerine ýetirdi, amanatlardan täbil ber, akşamda men öýümde geldipdir. Bir de ikilenji barnamalar. Aham Ebu Bekir Siddiq bir oğluna aýdypdyr, kişi oğlu barmyşdyk dereňje, sen günnüýlerde adamlaryň arasynda bolarsyň diýipdir. Gör adamla näme görüňe diýe. Bir ol Mekkeň daşyndaky ileri tarapynda ol Qon dağı we Sewr diýen dağ, şoň üstünde güne akşam gelersiň, şähriň içindäki bolýan gürrünleri ýekijeden gelip bir de habar berersiň diýipdir. Bir de ikilenji görüň. Bir çofany barmyşdyk. Ona da Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, sen günne goýullary şu dağın döwregine bakarsyň. Hem men oglum iýdimden gelip habar berende aýagynyň iýdi gitsin, we hem bir şu taýdan gitjek, biziň aýagymyzyň iýdi gitsin, sen goýullar şu döwrekde bak, akşam hara gelýärkanda süýdünden sagyp bir de getirersiň diýipdir. Üçüncü, Esma diýen gyýdyna aýdypdyr, ey gyýdym diýipdir. Ine ýortup barýan daýaw gyýdy barmyş, Kedret Aýşaň ulukana ýarlagany. Ey gyýdym diýipdir. Güne akşam daýaw durarsyň diýipdir. Kiýsäň içinde gow-gow iýbiçkiler goýarsyň, çörekden, nämeden, agdyndan çyk, arkaňa alyp çyk, haçan garaňky düşende ymrak garalanna diýe türkmen. Ymrak garalanna bar dagyň üstüne çykar, bir de täwil berersiň. Men Resulullah bilen şu köwe barýas. Beýik, uluk, daşlyk qyyn çykmasy, üsüne şu dagyň üstüne barýas, eltersiň diýipdir. Bilen tertiplerini berip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýüne gidipdir. Ebu Bekir Siddiq da öz öýünde durup edipdir. Inni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşamy özdeşwati. Akşam bolupdyr. Giýjäň ymrak garalypdyr. Peýgamberimiz häzir öz otagynda. Felemma kana atamatul leyl ijtama'u ala babihi yarsuduna. Aham ymrak garalanna ol jawan diýen sahabe kafirleri her gaýhynyň eline kılıç berip tamam öýüniň daşyny muhasere etipdirler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de öýde otagyna Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh'a ýanyna. Ine çykmana ýeri ýok. Gapy penjaralar dolu tutuklar adamdan. Ebu Cehl hem olan ýanyna aýdypdyr, "Ha, Muhammed diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Men ýerimde düşseňiz padşah bolarsyňyz diýädiň. Öz ýanyndan öýde şolara urun bertdi-de. Men ýerime düşseňiz padşah bolarsyň diýädiň. Men ýerime düşseňiz beheşde girersiňiz diýädiň. Bu akşam belli bolar näme-nämedige. Saňa inanmaýanlar jehanneme girjek, görersiň näme-nämedigini seni öldürersiň-de. Şeýtirip Ebu Cehille aralarından aýlanyp olarda kızdyryp duranmışdyk. Orada näçe jawan oglan kafirler her gaýryň eline kesir kılıç barmyşdy. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه نم على فراشي وتسجب ببردي هذا الحضرمي الأخضر فنم فيه فإنه لن يخلص إليك شيء تكرهه منهم. Ey Ali diýipdir. Gelmeň şu jüme gir diýipdir. Şu ýaşyl malafama da girersiň, ýaşy üstüňe çek, eliň aýagyň kellen görünmesin diýipdir. Ýaşy şoňa dolanna ýat diýipdir. Hiç gorkma diýipdir. Hudaý biz bilenler diýipdir. Olardan saňa zerer ýeter damy kadime, gaýrsyň içinde ýatyp, täden gatýança da çykma diýipdir. Bir bereketi bar. Ali Murtada radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy iýnýän, Kur'an iýnýän malafasynyň içinde dolanyp ýatmaly bir geceler. Aha. Kafirler de görene Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh ýuwaşastan çöge girip malafany üstüne oklap yatıverdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh bilen hoşlaşyp ýuwaşastan otokdan çykypdyr. Indi otogyň gapsyny agyl dogla kafirlerden yerden bir gaşa uçup kum alypdyr. Ikilmi çäge kumdan alypdyr. Öýde näme okypdy? Bismillahirrahmanirrahim.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إنها ياسين شريفا أبلك آيالرني تا ينقاتلي أقيبتر وهم قشوت سلن قمالب يكي دشر دي أكلن كللرن غيبتر إلنا قلزال ترون قذشب ترون بيتبخ كافر لا قذلر أتسق إما خدايا ينقى أقلن آيات مبارك ياسين شريف الله كلامنا ينقى أقلن آخر آيان ترجمة نايدين وجعلنا من بين أيديهم سدا كافر لن قذنن ونممر سد قويدم ديبتر خداي تعالى ومن خلفهم سدا إذلرنن ور سد قويدم بيردو قويدم فأغشيناهم من خداي أولن قذلرن اللهم فهم لا يبصرون قرمي على ديبتر شو آيات أقيب قشوت فيلم قمالب شاقة ألب شو كافر لن كللرن قويورتر شيء هملرن كللرن قويب تقيب جيجان يار إنه تقيب أبو بكر الصديق أين غشين تبتر أبو بكر الصديق رضي الله عنه أين وارده كافر لقوذ شبتو كافر لهذا نام يغضي يبر أرقام نام الأرقام أبيه جديو إما رسول الله نقرن إيدنا الكديلين يعني التيد داغا وقت مضبع بريب أبو بكر الصديق تبتر أي أبو بكر ير تقيل وهم راح تبتر أبو بكر الصديق أطاغنا جيرب أبو بكر الصديق أينم أرقصنا وركشج ديشتك بالبنزارة يانق بركشج قفتك بامش شون تشنن تقيبتك رسول الله صلى الله عليه وسلم ده habardar olup yürüyüp mübarek kavuşlarını koyup ayak yalamaç mübarek barmaklarının uzu bilen Mekke-i Mukarreme'ni öpberip çıkıp gidiptirler. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 53 yıllar Mekke-i Mukarreme'de yaşan özünün vatanı, dünya gelin yeri, Kabe'de şu tayi olacak. Mekke-i Mukarreme'de birime daşanrak çıkanına Mekke'ni vakıp dua etmedirdir. Elhamdülillahi halakani ve lem eku şey'e. Allahümme a'inni ala havli dünya ve bevaikid dehr ve mesaibel leyali vel eyyam. Hudaya şükür meni yoktan bari getirdin deyip şol kıyınçılık yağdaydı Hudaya hamd edip başlattı. Mekke-i Mukarreme'den daşerik çıkıp Hudaya hamd edip dua etmeye duruptur. Görün bir kudret duanı. Elhamdülillahillezî halakani ve lem eku şey'e. Hudaya şükür meni yoktan bari getirdi. Allahümme a'inni ala havli dünya ve bevaikid dehr. Hudaya dünyanın kıyınçılıklarına bana kömek ver. Hudaya şu zamanın dünyanın bir kıyınçılıklarına bana arka ol. Ve mesaibel leyali vel eyyam. Dünyanın gece günlerinin musibetler düşveti. Hudaya bana arka ol. Hudaya bana kömekçi ol deyip dua etmeye duruptur. Muhammed izinden aydıptır. Allahümme sahabni fi seferi ve ahlufni fi ehli ve barikli fi ma razaktani. Hudaya ben sefere varyan ben yoldaşım oluyuptur. Hudaya oğlum şu içerimdekileri sana tapşırdım deyiptir. Elbette Ayşe denanası qallı da Ebu Bekir Sıddık'ın qallı. Qıydi. Hudaya içerim sana tapşırdım deyiptir. Bir de yoldaş ol seferde. Ve izinden aydıptır. Rabbel mustazifin ente Rabbi. İcil adamlan Hudayı dersin. Sen bizim Hudayımız. Hudaya senden dileyen bana qaharın gelmese bolya. Sen menden qaharda olmasan bolya. Ahirki duası. A'udhu bika min zevali ni'metika ve fuj'aten naqmatika ve tahawul afiyetika ve cemi'i sahatika. Hudaya hudavanda panah sana, sığınyan sana
menden nığmatyny ayırma. O Hudaýa sığınýan saňa birdenli men üstüme sen azabyň düşamasyn. O Hudaýa panah saňa menden afiyet, saglyk ayırma. O Hudaýa senden dileýän her nowy menden qaharda bolma ya Hudaýa dipdir. Ahyrynda da aýdypdyr: "Wala hawla wala quwwata illa bik." Hudaýa sen kömek bermeseň men elimden näme gelsin dip çykyp ora berdir. Am beýrak bakyp, ýene Mekke'ye bakyp ahyrkysyny aýdypdyr. Aham Mekke'den çürüm hitap edip aýdypdyr: "Ey Mekke, wallahi innaka la hayru ardillah wa ahabbu ardillah ila Allah Taala. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu." Ey Mekke dipdir. Bilýän dipdir sen gawy yer, Käbe sen içinde. Tamam musulmanlar sana bakt namaz okuymaly. Behterin yersen çıkardıla da çıkarmadık bolsalı çıkmardım dipdir. Ey Mekke hoş deyip Anriklin yene gidivertdirler. Dağa gaşyn, qara gaşyn. Qysgaçyk dersini aýdyn tamam ederi inşallah inniki hefte. Ola qan bir ders. Abela men şu durşy ders. Oturuvermeli men sizle. Hefteler, yıllar, aylar oturuvermeli. Qysgaçyk ders ikimizden çüreyim. Nimet diýerler kadryny bilmeseň ahir elden gitýän. Rasulullah'ni ellen merdiler. Rasulullah'ni ellen mertdiler. Mekke'ye Mukarreme'den bu kulli çıkıp gittinni. Hatta sonran bir vakt Rasulullah Mekke'ye gelen ne var inşallah gurrunu beyik Allah Teala koklete gelir. Sonran bir vakt Mekke'ye gelenni şotada sefer namazı okuyuptur. Men misafir bitay men yurdum diye deyiptir. Men yurdum Medine-i Munevvere deyiptir. Şükr nimet, nimetet efzun konat, kufr nimet, eskafet birun berat, birun berat, birun berat. Hudaýyň nygmatyň gadryny bilsek, Hudaý nygmatyny uzak berjekdir we känden berjekdir. Nygmatyň gadryny bilmesizlik nygmaty elden alýandyr. Bu Hudaýyň wa'desi. La in şakartum la azidannakum we la in kafartum inna azabi lashadid. Men size nygmat berende, Allah'ın nygmat, hücre nygmat, medrese nygmat, dünya nygmat, parahatçylyk nygmat, emniyetçilik nygmat, oglanuşyk nygmat, erheley nygmat, her bir dünya we din nygmaty bolsun. Nygmatymyň gadryny bilmeseňiz, men azabym güýçlidir, eliňizden nygmaty alaryn diýipdir Hudaý Taala. Ya yine hemmemizin bilýän aýatymyza okuýaýly. O da näme? Ve emma bi ni'meti rabbika fahaddis. Hudaý bize emrediýär, Hudaýyň beren nygmatyny gurrunadyn diýär. Bilmänşik bolup gitbermäň diýipdir. Allah'ın kelamı hemmeňiz bilýäňiz. Ve emma bi ni'meti rabbika fahaddis. Hudaýyň nygmatyny gurrunat diýär. Hudaýyň nygmatyny agzaň. Hudaýyň nygmatyny orta salyň. Ey Hudaýyň beren nygmaty haby diýip hem boyun alyň we hem muhabbet bilen keyfetden gurrunadyn diýipdir Hudaý Taala. Ey musulmanlar, Hudaýyň nygmatyny gurrunatmesizlik Hudaýyň nimetini kofrany nimetdir. Ýaxşyca bilen goýaň. Tekrar edeyin. Hudaýyň nygmatyny bilmänşik bolup gezmek we Hudaýyň nygmatyny agzaman yezmek, Hudaýyň beren nimetlerini öz içeriğimizde we dostlaryň arasynda gurrun etmäni gezmek kofrany nimetdir. Allah'ın kelamından delilim ma. Ve emma bi ni'meti rabbika fahaddis. Nygmaty şükretjek bolsaň agzap gezin diýipdir. Ey Hudaýyň beren nimetine näme bile? Hudaýa şükür, Hudaýyň şükründen çykyp biljek dälip. Ondan çyrim Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem suut ýanmışdyk bismillah. Elhamdülillah diýanmışdyk. Nahar ýanmışdyk. Elhamdülillah Hudaý maňa nahar berdi diýanmışdyk. Sınjadan çykanny aýtýanmışdyk. Elhamdülillahi'llezî ezhebe annil eza. Hudaýa şükür meni arassa etdi diýanmışdyk. Egin maşgaýyna diýanmışdyk. Elhamdülillahi'llezî kasani. Hudaýa şükür maňa donady meni. Maňa don berdi, balakçylwar berdi diýanmışdyk. Kıymyllata Hudaýa hamd aýtýanmışdyk. Akşam yatsak bolanda näme diýanmışdyk? Elhamdülillahi'llezî awana. Hudaýa şükür maňa jaý berdi diýanmışdyk. Erti bilen turanna aýtýanmışdyk. Elhamdülillahi'llezî ahyana. Hudaýa şükür men diriltdi, oýandyrdy diýanmışdyk. Kıymyllasa Hudaýa şükürda. Kıymyllasa Hudaý Taala hamd aýdypdy da. Bidatlardan ola qorrak gurrun. Meger Qur'an-ı Kerim bismillah'den sonra awwalin ayet näme? Elhamdülillahi rabbil alamin. Awwalin Allah'ın kelamı. Rabbul alamin bolan Hudaýa hamd bolsun diýip başlamaýarmy?
Şükür nimet nigmatın arttırmagına we nigmatın dewamyna we Hudaýdan da sogaby ýetirýändir. Emma kufran nimet ay bilmänşik bolup gel. Näme aýby dagy diýip ya öz ýagyndan bilmänşik bolup gelsek Hudaý saklasyn, Hudaý aýdypdyr. Nigmata alaryn eliňizden azabym da güýçlidir diýipdir. İnşallah inni keyfde beyk Allah köklediğinden Resulullah Ebu Bekir Siddiq qarın içinde, kıvın içinde olacaklar ve näme ýagdaýlar başlarına geçecek beyk Allah köklediğinden hizmetine de yetirerdi inşallah.